Masalan, şunlar edebiyat akşamdan bize var dilimizde yoň bolup gidipdir da gatygol täsiri bar, özüňi näme açmany kömek edýär diýen bolýar. Aslında şo şeýle bolan ýöne başgaçarak diýesim gelýär şuny. Çaraga. Aslında şeýle edebiyat akşamlaryndan şu taýda gelýän her bir adam bar doruja duýgu bilen çykyp gidýär şu taýda. Men bilýän şoň şeýledigini. Şu her kim ýylgyrýar da şu şeýle duýgu bilen çykyp gidýärler. Buna mehmanymyz Meret Mehmethan Mamedow hem Mehmet Tanayaz, tercümeçi, hem şahir. Size haysi hakkında gurrunasagam tapady ýok diýdiňiz da. Size birinji soraw men bereýin, atbarjylyk hukmyndan peýdalan. Aslında tercümeçi üçin ya bolsun tapady ýok, şahir üçin bolsun tapady ýok. Umuman, döreje adam üçin söz näme bolmaly Meret Mehmethan? Şimdi sorumu cevap vermek için şulatlar Kur'anları minnettar bildiresim gelýär. Aleykümselam. Tanışırlarım görünüyor. Ondan ilkülene şunu yürüten asır öňüm bir gelip bir kafede de bir kusanca nemet gördüm. Aradan edip çağırıp gurnap şeyden için Tanrı arkadan aydadım böyle. Pati doğru. Özüme beğendim. Hem biraz çoğaltıp başladım bir nemet innerden kem olunu. Onun koyu ya görem oturan yerimden gatty kowy şular şeýerlerde. Onun häzirni şu duşundan neme bolan siz belki menden köpkät öwrünersiň ya belki men sizden köpkät ulan beleden sizden has köpkät täzelenmem mümkin eme şoň üçin şuta geldim. Onun kanallarda indi şu wagtlara hiç ýazýanlar neme ýok. Doğru maçatyň moğolumçylyk edýän Gökçede bir 4-nji mektepde bolan. Onun şular kitap şey çıkarttı onu bular yaratacak o zaman yeni yazarsa bolacaklar. Doğru maçatlar. Özüm barasynda men nereden değil koşulama uğrat deyip onu uğrattım bolun pol fabrikat bir hiljekler ederim kaytdım da yan daş onu listler çatılanlar. Bunu alla näme zat torpdur. Şular näme zat torjak boldy. Özüm içindäki belki daşyna degmeýänem bolmam mümkin. Özüm ödörejilmäkni özüm pat ýokary pikirde däl doğru maçat. Bunu bula qoğdak torpdur. Şoňa da aýratyn kim şoňa zähmeti siňen bolsa hem Tanrı arkadan aýdýan asyra da bir asyr nemede ýollaşlary bardyr, guramaçylary bardyr, başga ideýa nemeden atbary. Ene şoňa Tanrı arkadan aýdasym gelýär. Demek açykladym. Diňe üçin siz üçin umuman türkmen edebiýatynyň şuňa gurulmagy behwidine türkmen edebiýatynyň türkmen halkynyň behwidine hasap edýänler. Jap kitap okuyam köpkät öwrün ýazgan jany birek guruluşymyzda has köpkät geçýär. Hasap edýän. Şoň üçin hemmekçe sağ Tanrı hakkında söz hakkında sorum gaýtalaýmasam jogap. Döreje adam üçin söz näme bolmaly? Emmä sözüň ışgyna düşüp gelenler de şu taýda oturanlar. Gat soru şunu sorular berberseňiz men jogap bilemok da kära şunu jogap plan diýip akylda oturmaýyn. Sözüň üçin. Yaman kıyın soru da men plan diýip jogap berjem. Ýöne sözi gat gowy ýa-da dogry maçyk. Öz milli sözlerden asalan söz ruh götürýän gowryan bir da söz mençi. Onu söz bolmasa janam bolanoklar. Sначала bile slova diýip başlaýan neme Biblia. Ol başda söz var diýerler. Bir şo kitap özüm Kudret kitapdan berdi asmana. Demek söz hakkında şo kitap şey diýen bolsa onu söz gaty uluzatmak üçin ýa-da bir janyň gowrasy ýaparat. Ene şu ýere ýaňlaşan döreje adamlar, dörejelere ýaňy başlanlar ýa-da dörejelere hormat goýan adamlar size kan sowarlar berer bugün çaraga başlaýar. Atçylsyryny berme berken bilýänler. Ilk sorawlara geçäýärmi? Geçelim. Siz diňleýäsiz ýaşlar. Şu meseleyi işlerlerle porque İstanbul'da. İngilizce bir şey. Hem ismimiz büyük, hem idealizmimiz büyük, hem para. Neyse doğrudan tamam, onun isteyen edebiyatçı neyse kendi doğru verdiler. Şu işlerin içinde dörücülüğümüz size has olarak bunu eden işlerin. İşlerin yatırımı yani işte bu. Lezzeti, ne tekrar yapacağız yani. Bunlarla da var yapacağız işler.
Doğru. Şimdi men bir ýerde ben maksatlarda işleşdiler bu toparı. On yanım bilen hiç yerde işlep bilemem. Şu ödörücülüğüm olsun ýalanmady ýöne iş yerim olsun hiç. Şol mol işleýän şonu ýarym ýaş gaýbony aýlyk adam bilen ýa-da ödörücülüğüme sere değiller diýip hiç bilemem. Käbir bilemem. Bir da çynım bilen berilmeden bolanok. Mektepde de çynım bilen okuyan başardygymdan öz ýanymdan. Jurnalda da işleşimi okujular gogulya başardygymdan edýät dörüjükdi de şonu ýaly. Hemmetinden hem şöyle haýsy zady ýakmysyň derseňim şondan neme lezzet alýar adam. Ihlasynydyrmaýan zatyndan adam mümkin bir lezzet alyp bilenok. Alsa da ol hakyky däl gatdyr. Adam näme ihlas etse şonu kazanır diýip gady mukaddes kitapdan bir ýerine adam adına etdim. Oňa iş bolsun, dörüjülük bolsun, ýöne bir ýagdaý we näçe ýyllar geçenden soň seredýän bolan işe artykmaç zähmetiň türnü diýen men şu dörüjülüğüm etsem şu kitapyny açyp şunu ýazjak boljaklar ha. Min sahypy boljakyn o diýdiren ýerler bar. Ýöne ikisinden men şunu lezzet alýar. Her günüm her saat bir gedek ýaşam ýokda. Hem ýaşamaly hem şunu döretmeli hem bir etmeli. Şunu hemmeden bana lezzet verir. Molumçulugum käde doğru ýa-da ýarym ikisi. Ömründen lezzet alýar. Mektepde uluk klaslar okuyan ýene. Adam uluk klaslar. 10 ýerleri, oňlary, dokular. Şimdi de ölçükler okuyan. Bağımsız barlarlar. O bir de yarım var diýmeden umumman ýok. Ben bir de yarım ýogam der, görüjük bir neme diýen. Ýagynda gelýär. O gelýärler goşularyny görkezýärler, diýwarda ýetlemizde bir kere çykaryp nemeden näme boldy. Arap çağırıp bar iki gün kendi bir iki bu atnayan bolmadan şoňa ýakyndyra. Edi beýle selçen bolmady. Aslında şu ýagdaý hakyky derejeni hakykatdan hem saýlap berýän bolaýmasyn? Misal üçin ol soňam ünsün soňup biler ha. Şu wagt men derejeliге girdim. Misal üçin 5-6 ýyldan soň men bar garjak bolsam meni şu telefony imrinip bilerna. Belki ol şu ýagdaýlar şu bolýan zatlar bize hakyky şu zadyň eýesi boljak adamlar öňünden saýlap berýänler. Ay bize bilmedik korenar. Bizim döwrümizde çeperese okumayan ýaş adam ýok diýen ýaly. Biz öz ýaşlyk döwrümizde bilýänler. Neswat bir plan eder okudyňmy, okumadyňmy diýilende köplenç mektepde okan zatlarymyza daýanýar. Ondan soň kämet elbetde okudyk goren. Esasy mektepde döwründe okap durup özüm umumman neme boýunçada ýanky. Ýaşdan okanlardan aňda gowalýar. Şu taýda farmer edilýär bizim dünýä garaşlarymyzda. Ondan bilemek dädir çepereserden daşrak dädir ki ýaşlar ýem özümde ýasajagym bolmalylar her döwrüň öz nemesi bar ondan. Näme tehnologiýa olur. Bizim ýaş döwrümizde üýümizde hat ýadan maşinka boldy, gatul progresi. Biz taryh bilemiz bir ýerinden satyn alan ýadymy maşinka. Yani taryh bilen ondan soňra. Häzir başga dünýä düşýär. Onuň ýaşlar üçin şu telefonlar belki zerurlukdur. Olara ýazgardygymdan däl bolmaýar bir tarapdan. Telefon bilmede ýaş adam döwürden ýa alýar şeýlemi? O tarapdan bar, ýöne edebiyat bilen baglanşan aýtjak bolan. Edebiyat bilen hakykati. Bala käbirki ulaman türkmen edebiýatyna ýazýan. Özüňde bir many beripdi. Şoň ýagdaýda meselem nähili hatapdan ýagdaýda hemem ýaklaşdyryp tanıtýarlar. Şu telefon oguldaýar. Bir şu edebiýaty bilen edebiýatyň ýagdaýy bar, bir azıqır gowy taraplarymyzdan bar da ýaman milli temalar zatlar parasyklymyzdan ýaman gowy okyan temalar açylýan bar bolmaýan temalar dilwawatda gatgowdatdyr gadanlyk. Bele ötüşler boldy. Ýöne bir gynanlar ýanda meni olam bir kişiyle bolmaly, ýöne öz ýanyndan nime diýen häzir maksat sen özüň romanyň barmy häzir? Roman ýok. 50 ýaşdan aşagdaky ýazylarda roman ýokda. Saçy. Açyň ýaşmat 30 ýaşynda ulu bayraganda eslerim.
Yani 40 yaşına çenli bu açılıyor nedir? 50 yaştan aşağıdaki yazılarda yaşlar hakkında aytýanlar. Onun son bolmaly da. Maqsad oturuyorsun. Ha? Maqsad oturuyorsun. Yetseler. Şu tarafa edebiyat hakkında garaýsyn. Yaşlar biraz hilçenre, nimen mol ören adam umman galya surnardan başardığımsa ilerleyen öğrenilmeye giden çıkan zatların hemmetini havarlam derler şu nimem. Yankıyarlı vaktiyardı. Onun telefonun yankı şahıslar oğlamağın edildiyle diyen kadar dinle yankı telefonlu yağda dinle Türkmen yaşlarını değil dünya nemelerine mahsussa. Dünyada edebiyat oyuncuyadır. Normal haklarım yani solum yaşlarım bir taraftan telefon oğurlayan solum demek. Ama dünya değişti. Teknoloji beyleklerden ömür geçme. Ona edebiyat. Onun ne edebiyatı el günahkarlığını unutlar karımını. Onun için teknoloji az katkı kıl onun edebiyatı. Yani teknolojiyan anırtında da edebiyatın anırtında da yine adamma da ol edebiyatı günahkarlamak ya teknolojiyan günahkarlamak derler. Misal için şu an teknolojiyan ösüşü edebiyatın ösüşünden katı bağlı olmağı mümkün. Ya da kâdeçil olmağı mümkün. Misal için dörödülen datları bilmekte de misal için men gowzat duyan, gow edip aýdasy meşe aýdyp bilmekde de getbada. Evet, olam da. Şonu aýdyp bilýän adamlaryň azlygy üçin bolaýmasyn. Şu maksadyna men diýjek bolýar, şu da edebiyat biraz ötüşpes. Aslında dünyada en edebiyatyň sungudyň en neme dünyada rewaç bolan döwri 19-njy asyryň ahary 20-njy asyryň başky birinji bölegi hada edilýär. Ondan soň yani kino geldi, tiyatrlar biraz iyi de çekildi şeyler. Şu dünyanın güzel yerlerinde de tiyatra baryan ilatın presentanı 3%, 4% yok orkeçan ama zaten anın yanından da men fikrimde de gayetden okan farklı. Tiyatra baryan New York'ta tiyatra baryan New York'un sanı New York'un ilatının 3%'ine de yetenok diye okudum kandı. Yanlış mı? Sıfırda yanlış mı? Katı ne dedi? Şimdi yani biraz ne şöyle duşuklar atar belki bizim edebiyatımızın yani akımlar taraftan her janrlar var da bariz tema şunun taraflarını ödeyen edebiyatın dönemine belki kömekler. Son için asırda sulatları oraya belki kömekler. Şöyle yani ben geçirleyeni ben internette girip öğrenemeden de işimde bulun biraz görülecek olmadan okuyacak olmadan olayım. Şimdi özüm haberim yok mu nemeden duşuk. Çünkü asır ayıptı meredatın buna duşuk kuralını ayıp oluyor. Bunu geçilenler nasımdan borçlar yönünün borçla guak tattığından gelir mi? Demek teknoloji gerek kanna. Yok teknoloji. Her bir rakım peydan tarafı. Dinle neme inkar etmek olmuyor hiç zaten. Bir prezent yani yaşlar neme diyen için inkar etmek. Ben özüm hep vaktinde de ulanıyorum için. Ayıptır şair geçip durdum son hukuklarına çeyaklı veriliyor da. Diğer internette açan telefonunu şu hakkında hemen ortasını yenesini tap okuyanda maglumatını yetiriyor. Surattan telefon falan görüyor. Ne koyuyor? Onu dinle eretlerime televizyonum sanıyorlar gerekirse gitlesin gördüğüne o peydalı ama uzakın başına suyun bassanım kelleğim şey sarıya hesap yarında da arını. İlk okuyucudur ama birlikte kitapta oturandı. Yok sonunda bir keke borsa var onu köprüden çıkıyla derler keke var. Diyelim o var. Bir seyir olarak. Öldüğüm edebiyat açılımı aslında şuraya geçeceğim. Sizin bir de böyle yaşamım aslında geçeceğim kopardım. Neye göre koyadı? Öldüğüm şeydi. Öldüğümün kalçı. Bir de yardım aslında öldüğümün Uli yaşlı şahitler edebiyat açılımı katladığım aslında şuraya olduğunu o bir de oradan çağıra da Mehmet Ruani bir kuruması vardı. Hazır ama. Günümüzde oyman plansatına neme bolyadı her şeyini yığınandı. Bizim bir koşu okudum o da köplen cebden koşulan kovuşak bolyadı. Fakat yettiklep yüzümden edilen kazantamdır yaradım model oluyor. Na çağıra var. Sülgünlü bir yana atlattı. Ana soňgulan bir neme Berkerbaýewiň döwrejlik öýünde neme kitapxana muzeýinde emet. Ýaşkym ýa-da nesil gadiýatyny deregine, ýaşlar gadiýatyny her şeýle bolýar ýöredi. Aýda bir gede gurunsyz bolýardy.
Hem ölen bildirip berýär bir de tanıp hem mekşamon bilýärdir. Gadiyat ýerine gelýär, eşitliýär, häýärsin bolýar. Şo birleşikde koştum dedik. O nisbede de çykýardy. Bilen belli bir de şolun öýünü. Doğrusu nem duşuklan, şu nem duşuklan peýdaly diýen täbi, nem zaten herden ağzı qarqalanam adamdan bir zatır emele gelýärdi. Onun neme öýünü berýär. Gatowş duşuklar. Şu duşuklarna çağıran şu ýardım olsa, ýa-da gelemde abi ýardım olsa, biz keşfiýatynda galýar. Onun beýlek neme bar döwlet orasdaky bilen şu duşuklardan tanışdyk. Atkan ýaşlary hem tanışdyk hem şolardan neme aldyk. Ölen bizde o ululu ýaşly ýaşlar känli. Kebur topar kitaply, romanly. Aşolardan duşuk kurulýardy, çekeleşik bolýardy. Atkan ýetile gaýtym häzirme geçiren ok görnüyorum bilen okta. Şondan nasıl Käte neme tanqidlerini ağlayanlar ama neme qıylar zatlarım oğlumlar neme tanqid etseman ýöne ýaman beki neme talap edilýär. İlmet ağırdan çıkbenler. Orta bir yoğundan bizim döwrümizden ilmet Kurban bir şahirlerden sonra katol şahir. Onun çağırıyor Murat, oğlum gelýärdi, ilmet köprak gelýär çağırdı etsenler. Oğlum atmaşa, şolarum şol ýaş golmýannaky atawuşu wadynaky näme ol atawuş wadyny ötürýär şol ýaşmanyň çağırar. Şolorda gatnaýardyk biz. Bayram diýip şol kursusumuz. Anlahan bayram. Kursosumuz değil yani. Kakamra atele vardı, onun Hemra Hudaýew var. Şolordan gatnaýar. Onu oğul cennet beýşi men aladım. Biwi durdyýa diýip bardy. Käm bolýapdy şu. Indi meni bolanok diýip. Doğru, şu duşuğu neme diýany da goýokdan jönýärlenýär. Diýany dünya edebiýatynyň terjimesinden mektebini açdygy. Şonun bir näme araby göçkur açdýan ýok ene diýany gaýr ýaşlar ýetip maksat ýördüm bar şu. Katkan bolýar. Şu ýetsen şu wagtdan jedel bolmady, tanqid bolmady, uruşajak bolup nimetmeden aýyrşyp onun kine saklap ýörmýär. Şonýar bolmady da anzatýar, Kur'andan goşgazar, bir şahyerden jedeller dälmi diýär jeýlemi. Şonýar bolmady da ýördüm ýatyp kurtdok ýa-da ýumurtga düýdüşkär, onu ýana paşagyran anzatýar. Jemgyýetiň önünde şahyram. O da hadisa jemgyýetiň öňe çykarýan dozny kompozitor, şahyr, ýa-da ulu alim. Şu duş burun üstünde bol täzir etdi. Ýok, näme üçin kitapdan hemme öwrenip hemme janly adam görýän. Oň ýalňyşlyklarny öňe men öňe çykyp durýan turan men hemme yüz götürün dogry däldir. Bilmem sizinkiden bir toparlaryň zaten o ýa-da tehnologiýa diýilýär, sizden ýaryňyzda ýa bilýänler, ýa kompýuter ýene burada imo habarlaşma yapdy. Öňde ulama ýalňyş görýän, olar şey diýen eken. Ýa mysal üçin plan şahyr diýip aýdýan ýa-da eşitdiňmi? Öňe gidibem şakırda kitaphaneden oğlanlardan şu kitapta okuyan. Onu iyiyem şu götüştü. Ulu yazılan bir plan şahir misal getirýär, telefonum ýokma şu kitapça okuyan iyiyem şu. Götüşmene şu ýa onca kitapta bir toqquzat derler götüş. Gıdırın kırmızı ýalakka çöpler çık nemesden ana şu da. Niçe bu oğlum ya samşan Türkistan o sokakta. Eyni koşu ters. Ýa-da okuma bir ýamar kan onurum tasara. Şunu ýerde kapasada ýa-da başlar. Başga soru? Ýoluňyzy tapdyňyzmy? Eyni ýol gaýtym bilen şonu ýitirýär diýen gaýdy. Dogry maýdan skutawada näme de şeýdi goýup durýan goşulamakladym. Bular ýarlap geçýän bilemakla näme asyryny bolup. Ýan görüp ankoluklarym beýçem özüň käň ýazardyň. Oren şeýdi goýupdy da oran bar 88-nji ýylyň güýdünde ýalan goşuşyň näme etmişim. Onun önüne koşulan köpüsü ýa-da tapmadym kamile öldümde. Sebäp şu koşulan köpüsü näme da ýa-da käfiýedenme kämenne öldüm, dogry maýdan öldüm aslında bilýärdim. Çağırlan kentirkestik. Onun Kurbanlarda Oraz bilen olam gaty görýän şahyrlar da şular. Onun ýene kimler aýdy? Türkmen şahyrlar. Şolara belli bir derejede goşulan içinde titrler ýa-da mukabat gelen efendiler ýa ritmler zatlar, fakirler zatlar. Bana şunun içinde onun ýolunda edil. Şu işten dünya edebiýatyny işläp gördüm bolun çaryň agasyna Kurban Mehmet abi, bilýärsiň, o jurnalist.
Onun soňundan pikirasy eýdenim ýalan ogaýdy. Redaktor ondan kan goşýarmadym da. Onun indi dörejigem ýetýän birinji derece bardy özüm näme hyýat bölüminde bolýar onu. Onun keýäntir kesip beren adam kimin näme derejesinde var bir ýere sözleşmesinden bilýän dörejigem bäs barmak bilen. Onun sonra Türkmen şairlerinin bilen nimesi var mı? Atamra Atabayev ve Novo Tuluba Ayş Karadı. Onun şu derecede hakkında görünüyor. Ayşe'nin katı bilmedin ay deyipti. Ne bana? Benim redaktörlüğün ne ben yoldan işgârım ne bana diyen. Onun öyle ne de diyoruz işgârlarına işgâr redaktör. Den otaydı yol başlık ne ben yaptım. Onun öyle umman ödürücü hakkında oturan usul doğru da paradır. Yani onun bilet derecesinde öl yolun tatbiyanım. Ağlayacağım o siyine sıklar var. Onun öl makınmış boş kılan düğünü neme uğraşacak. Oranda da kaytadan göder. Öldüğün görüyen de öl olsundu. Aynı yer bir hatta onun köprek üykünmeler var. Belli bir derecede giyir uğrattır. Az ölüyorum tatmara onu tak. İşte biçmeyenler üstünü köp işlenmeyenler. Belki bir zatlar piyaskellerin belki bir zatlar yetenlerdir. Doğru nimet ben şu dörejigim belli bir baskançana kalıp bilmeyenler de bir zatlar var mı öyle? Özün yanında oturduğunda giden adamın bir ilakada öz şahsiyetinin yanında oturduğunda yönü. Aslında kitaplar geçmiyor ama İsimlerim ne sunarlar böyle dersinde terediyen adı böyle aklımda ayıp veriydi. Ben köprüsü diyen. Eyel birinci. Ya bir siyarap olup diyen böyle koşsunu doktor sonra bakabilir. Yok zaman var. Hep yerlerde. Çağır bir yerde yandan vakın şunu yanı koşsuna dünya diye yani vakın lider ya kadın lan. Ona bu kun geçen zaman başlayan Ayşe'de Pushkin ne vardır şuraya koşsun. Onun ayı geçse onun ayıplar adam der kendi. Son doğru var bir küçük koşsa vardır. Son ödevler okuma uton demek ay yok denler mi? Sonra görücünün öyle bir yaman yolunda hatta. Onu sonra etmeden böyle mi? Burada da oturma o kalkları da. Emin var o kap gelmeye kan onu boş kapıyor da. Yönet mi görücünün dine boşkudan varat değil. Hadir ona da geçer. Soçunun. Sima o kap beray. Bular dinlerdin. Emin diyor boş şimdi. Ha? Welcome bola. Düşünmedim. Welcome bola var mı? Öyle. Hayır, yerinden başlayın yani. Şu adının masla. Ha? Adının masla. Tamam. Kurbanlıktan başlayın ne yapayım? Bakın kurbanlığın böyle. Şol gerekki kurbanlık çıkanok geçen adamdan sonra biz bağdalıptık hingilliğin bağdından bakımcak bağdalarda sefel gücü hingillik durmuş hingillik değerli şunu olayın son billik. Pasıl bakar paslı di özümüzden göğöle sanatçınımız etsek götürülecek göğöde. Durmuş diyden hedirli toy tomaşa oyunli 3 günlük kurbanlıktı muha her kim boyunlu. Oğlanlar bölük kıyırlar topar di kıyırlara topoklardı oğlanlarım tapardı. Sen bana topokladın menem kapıp bilmedim son taptım men şu topi sen tapıp bilmedim. Şol yerek kurbanlık çıkanı o hiç yadımda sen gül kessin yadımda gül adım. Yine şu hoş filmim var da doğru size bir hilde görme mümkün onu özüme koyuyor yani. Adamın ahvalına var yani her yıl bir kesip özgöz koşuyorum. Her yıl bir kesipte men her gün bir kesipte men bu yıllan aylan günlan her sene bir hili kesipte oldum. Her gün bir keyipte men her yıl min keyipte men bu yıllan aylan günlan her sene her hili keyipte oldum. Dimek kesbim ütgäp duran bolsa, dimek keypim ütgäp duran bolsa, ütgüýändir onu dünýäni görsüm, adamlaryň işleýişin gezmeläp ýörsün. Bu şeýle düýün maňa ýeletdeý görünen sözleň hersi bugün bir kile gurşun diýmek, men özgörýän bolsam özgörýär dünýä özgörýärkä men özgörýärim.
Oldu mu? Yok, şu adını aklıma kaptırdım. 89 yılın güýdünde ýazan başlanşyl. Ya 88-de güýdünde. Oğlum yol yetirdi kanka. Bolup ışkın şermen nefi. Yolum uğraşmadı haqqa. Münasip mi kerven nefi. Oğuda karar tapmadım ömrümün ala vakari. Şoň günler ýöne yatmadım, küýdedim gowukly şeheri. Bilmedim doğru etdim mi, ağlandım mı alvayına. Sorağa cevap tapmanmy şu ömrümün yol boyuna. Başım pırpır howsala, kalbim dolu hayır engam. Urlup büsbütün gowgaya uçursuz agreken hengam. Bilmedim nämeden bolly, yöremäge yol barka. Dumanyň içinde gally, oglum yol bitirdi kanka. Bak, oğlum, bunu ne? Oğlum, tehdit, şunçun var da. Evet, 88 yıla dolanmış var. Ha, bak, 88. Ha, o sorularını tayin Ne tercüme geçeydi? Söyleme. Ha. Ya koşuk bir tolundur yani koşukun yalan da inçelik kuran yerlerde. Ona oğlum yine tolundan koşukken koşuk okak bilemem. Onun için tercüme ya başka vaktire.